Saparmurat Niyazov. Dilberim. Gapyňyzda toý tutulýar dilberim. Hana aşkyň meslebi hem wepasy. Seni haýsy pele gurdy bilmedim. Köňlümiň sultany aşkymyň şahsy. Hana seniň söýýän ýeni sözleriň gapyňyzda toý tutulýar dilberim. Hana aşkyň wepasy hem meslebi. Kesekiň bagtynyň üstüne şeýdip mydam toýlaýa dünýäň mesleri. Tylla guppaň başyňdaky şajygaň, yüzde desmal, bagrym özürüp pajygam. Seni haýsy pele gurdy dilberim. Meni haýsy pele gurdy dilberim. Bile bilmedim. Başyňdaky kürte daşdan kapasa. Başyňdaky kürte maňa kepenler. Inni bu jahanyň bary hem ýogy saňa da desseňdir, maňa desseňdir. Başyňda gök kürte, gyzyl ot kürte. Inni bu dünýäde bagtym ýok örte. Gök kürtäň içinde ýanyp barýansyň. Gök kürtäň içinde täleýe gargap, gök kürtäň içinde äleme gargap, hüni birýansyň. Bir gojak terçemen dähedem dessem, bir gojak serçemen dähedem dessem, şagalan hem şowhun şadyýan sesler, inni bu jahanyň bary hem ýogy, saňa da dessem, maňa da dessem. Gelin gelýär diýip gygyrýar millet. Yarım gitti diýip bagyrýar kalbym. Gelnalcı maşinler düýt kıyamatyň zogyn çalýar Asrapyl. Gyýz gidip barýar. Gyýz gidip barýar. Jahanyň şalygyn özüne jemläp. Jahanyň şatlygyn özüne jemläp. Jahanyň bagtyny özüne jemläp ekidip barýar. Şol gün şeýdip aýrylyşdy ýolumyz. Senki toya vardy meninki ýasa. Maňa dünýäň şagyzyny söýderip, köýderip, bagrymy gana öýderip, seni rowa gördi keseke ýa-da, meni bolsa örtenirdi perýada. Bir gojak terçemen dähedem dessem, bir gojak serçemen dähedem dessem, şatlyk şowhun çapak çalýar halaýyk. Meniň bedbagtlygym sen neçe eziz. Meniň bedbagtlygym nenen owadan. Meniň bedbagtlygym neçe ajaýyp.